2026-njy ýylyň 15-nji fevralynda Türkmenistanyň Katar döwletindäki elçisi Seyit Mämmedow Katar döwletiniň Şura Geňeşiniň Türkmen-Katar parlamentary dostluk toparynyň başlygy Ahmed bin Hitmi Al-Hitmi bilen duşdy. Duşuň barşynda elçi Türkmenistany 2026-njy ýylyň garaşdyr Baky tarap Türkmenistan we dowlat atmanadyň mekany ýyly diýilip yglan edilendigini, watanymyzyň mukaddes garaşdyrdygynyň 35 ýyllyk münasibetli geçiriljek halkara çäreleri we ilmi maslahatlary barada bellädi. Şeýlekem iki taraplaryň parlamentary dialogunyň gösterilmeginiň hem-de ýurtlaryň kanun çykarjylyk işi babatynda tejribe alşmagynyň we hyzmatdaşlygynyň strategiýasyny işçileşdirmek barada pikir alşyldy. Hasbiň şeýle maglumatlary Aşgabat Times.com web saytymyzdan görüp bilersiňiz.